Assalamu alaykum mehriban iyileşler. Şugun bizim öz Türkmen halkymyzyň miras halan aýna bilen söhbet baragdaky riwayatlary gurrun bermekçi bu mirasymyza sarp goýup mirasymyzy geljek nesille ýetirmäge uly himayet berýän hormatly prezidentimize biz öz bagy ýüregimizden sag bolsun diýýär. Onun jany sag bolsun, belent başy aman bolsun. Ähli ýurt bähwetli, dünýä ähmetli tutýan işler elimde ama arawaç bolsun. Ine şu aýna bilen söhbet baradaky gurrunlar ne biz öz eşdenmez Durdumrat Berdiýewden umyt bagşy. Men ol öz daim hem halipam şondan eşitdim. On eşdeni Çaraga dip obada bir bardy bir ýaşuly. Çare minniýetler. Şonu men öýüne kän haklaryny bilýän, şondan kän zatlar gurrunlar eşitip öwrenip durar. Ondan şol aýna riwayatyny gurrun beripdir de ondan ýanky Durdumrat halipa umyt bagşy ol gurruny arasyna goşuk getirip onun öýde aýdym edip ýanky riwayaty destan görnüşine getiripdir de. Ondan sol ol wakaň öýdi arkaşda ahalyň sebitlerine bolup geçen waka. Ol wakada aýdylyşyna görä söhbet öz atanepes eken. Ady danin şol ilki ol ejeti aýrylýar, ýetim alýar. Onun bir öwýeňäň eline ulalýar. Onu da näme bir özüniň bir közençli ýyllarda geçirýär ýaşlygyny soň kakasam ýogalýar. Onu kakasam ýogalýar bolun has öýdi ýekalyp hem ýetim hem ýetir bolýardanym şol öýde bir kakasynyň ejetine beren ýadygarlyk beren bir kümüş ýüdügi bar. Şo kümüş ýüdügini alýadanyň öýünden çykyp gaýdýar. Öýünden çykyp gaýdýar onuň bir barjamly adamyň öýünde şol hyzmatkar durýar da malyna teredýär. Öýden çeri bolup hyzmat edýär da atynam teýisläpdir ýanky bazan baý adamyň atynam teýisläpdir. Onun bu dutardanam başlykan soň dutaram çalypdyr. Ýene öz bir hünärli oglan eken ýanky. Atyny bir öz hünärli oglan eken sowatly hat ýazyp podudanam başlykan eken. Ýanky ýekeje gyýdy bar eken. Ýetişip oturan gyýdy bar eken. Ondan Juma ulubay oglunyň ýokdugyny kimtinýär da, oglan bolaýda bir ýurt eýesi diýip öýdänden kimtinýär. Ondan gyýdam kişi maşgalasy diýip öýdänden bir hili öýdlemesine öýdem garrap barýanyny duýup, ondan käwat bir keypiniň gowrak wagty atanepede sen oglum ýaly görýän men seni öýärinem diýip käwat bir dilinden öpüp duraýan eken. Öz gow görýän gyzyny alyp beren diýän eken söhbet käwatlar şol gow görýän gyzyň kim diýse aýna diýäýmeginden o watyra diýän eken birden dilinden syparyp gadyp. Onuň bular gelip görler bolun bir gün söhbetiň öz ýüregine howluşýa ýanky Juma ulybaýam bir bele way diýip özüniň bir gatnaşýan barjamly adamlar toýuna gidýärler. Şu maşgalalary bilen. Syrgynda bir aýna bilen atanepes galýar. Atanepes galýar, onuň aýna gelýär, ýanyna gelýär. Söhbet. Şonda söhbet aýdýar. Aýnam bire şundan amatly wagt bolmam, gaçaly diýär. Onuň aýna da bir ýaýdan ýaramdan ýene-de söhbetiň diýenden çykyp bilmän
kaçmaklığa, yurdu taşlap kaçmaklığa, öz gowy maksatlaryna yetmekliğe şoň niyetine düşýärler-de. Şeýdip bay öýüne gelmäkä bular dagdan aşýarlar ileri. Dagdan aşýarlar, şo daga minip bir depe çykyp seredenlerine yurt ýygyna galyp barýarda, serediýe oýnan ýerleri, ýaýlyp ýatan gyzyl gülälekli meýdanlar, çagalygynyň geçen ýerleri. Ozoň bir hilik agyr kyn görýär. Şonu hem aýa gowunlyk görüp, hem özüni ýüregini teselli tapyp şo saadyndan şonu döze bilmen idim garap, galy arkaç aýnam how. Bolly ýürek para galy arkaç aýnam how diýip bir şu aýdymy ýerine ýetirýär. Döze bilmen idim garap, galy arkaç aýnam how. Bolly ýürek para galy arkaç aýnam, galy arkaç aýnam how. Seni duşurdy Hudaýym, galy arkaç aýnam. Gözüm düşdi intizara, galy arkaç aýnam. Bolly ýürek para galy arkaç aýnam how. Ýaly çöllerinde serhoş bolup ýatany. Ýawnanyp menden duş bilen ay şebeli tutany. Ular ýüzüňe aşyk bolup şoňadyny batanym. Men ağlaman eyleyin gali atı vatanım. Galan döwran seniň bilen ey galy arkaç aýnam how. Ay tigrak del mundan ýar, düşman görmedin midi. Aşıklan pirdiley han, gerçekler varar midi. Takdirin nerede buluy, yaşad olur mavini. Senin menden bırak kalsın sen üçün salım sadi. Sadım sana kurban olsun ey galy arkaç aýnam how. Aşık söhbet söwer ýar aýlanayın daşyňdan. Perilerini sualar elal galam gaşyňdan. Alýaňa pissedahan üncü gowher diýişiňden. Bolly ýürek para ey galy arkaç aýnam how. Bolly ýürek para ey galy arkaç aýnam how.
aynam adi ayna değil eken. Ayna değil eken başka ekenlerinin yankı Durdumrat Halipan gurrunu qızıktırmak, genetmek maksadı bilen diýede. Ýöne bir gurrunda yankı ayna bahane edip ýerine gaýtjak bolup şol bukçasyny açyp ayna malaýypdyr diýe. Ayna malaýypdyr, bahane bilen ýerine gaýtmakçy bolýar. Şonu şu sadyň özi wa ayna diýip çalynýan eken. Onuň irki döwürlerde gulgelli södüldü. Gulgelli södüldü. Şonu ilk ayna maly diýip çalynýan eken. Onuň şol ýanky ata nepes gaýdan o gurrunlar şol şowatlar bardyr da elbetde. Şo ayna maly diýip çalynýan eken irrak döwürde şo ýaşullardan Ali Palamydan eşitişmede göre. Ondan soň aynam diýilýär. Indi häzirim aynam diýip çalynýar hadyň özi. Onuň ýanky Durdumrat Alipa galy arkaç aynam how diýip sözüni düzüp onu şol Bayram Ilyasa men özüm uradylyk hatyrasy üçin Bayram Ilyas'a berdim. Şunu aynaň heňine sana diýdim diýip men öz dilinden eşitdim. Ayna, yani galy arkaç aynamyň görünmegini şolar ýalda wakaladım. Oňa näki söhbet bilen ayna agryk ýurtdan aşmak üçin şol ýanky galylar kaç aynam how diýip aýdýarlardan ýurtdan aşýarlar agryk. Onuň söhbet bolmagynyň esasy adynyň söhbet bolmagynyň sebäbi ýanky söhbet ayna aýdýar ata nepes diýsem Jumaly baýyň bärlerde gatnaşan adamlar kändir. Men adamy üýtgedeýin men inniden melekle söhbet takallyp öz adyna söhbet diýip üýtgedip ondan beýle söhbet bolup gidýär. Onuň şeýdip ýurt aşyp gidýärler. Onuň ay kän ýörýärler, kösenýärler, horlanýarlar. Onuň bar arada kapy tapman. Sonra gaty kösenip ayna ýürlenip hiç tanalmaz bir ýat ille. Nira varal ayna minni. Kosar ýokdur, sagy sollu. Nira varal ayna minni diýip o gaýdym aýdyp berýär ayna maslahat sonra. Sarılmaz bir yad ile nira var eyle ayna minni. Dostlar yoktur tağda zorla boyu nira var eyle ayna minni. Ay hiç kim benim ihban almaz hemden olup sayırım bilmez. Din kuşlarımız sorap gelmez boyu nira var eyle ayna minni. Ya hani vatan hani ilim vatan hani ilim gel ilim gel uzatsam yetmez kolum. Gitti benim yüreğim yolum boyu nina yüreğiyle ayna minni.
aşık söhbet ey bahar garip halim kimler sorar. Uyda kaysak atan ölür baye nira varayla ayna minni. Mübareli İda aysak atan ölür baye Yurda varsak atan ölür baye Nira varayla ayna minni ayna minni. Yine de gidip baryalar bir mihman, neni gözleýärler, mihman aljak adam gözleýärler. Bol şo taýda bir iki tane yetim oglan ýaşaýan eken. Bir owaň çetinden baranlaryna bir yetim oglan. Olara baryalar ol, ay biz ozalan iki tane yetim de iki bolmasak dörd ekenlikde gelin bile ýaşa berersi ýanky ulsy bir adam karşılıkleken. Ozaň ýaşap ýörler bir aýrakdagy ýaşaýarlar bolýan. Söhbetim olaň dilini de az olarak düşünüp neme dogurya. Bir gün ýanky iki dogonuň kiçi taýda ulsuna gelýär. Söhbeti öldüreli aýnalan tenalýar ikimizi bir öýürjek ýokdy. Onun ýanky ulsaýdy oňal bolmada bular biziň mehmanymyz zaty. Yok diye bolmasa diye söhbeti öldürüp aynany kakasyna ertip bererler. Bolmany herimi de ahal tekatyna berer diye. Bolmany bir türkmen hali berer diye. Olong bulong girlin gurrungly söhbet eştäýär. Eştäýär aynanyna lak gelýärdi. Dostlarymyz boldy düşman, ýörgüdeli aynamyz. Bu işlerimiz bollu puşman, yürüdeli ayna bundan bir aydın dörüya, o taydanım qaytyalar bu. Ya dostlarımız bollu düşman. Ay dostlarımız bollu düşman yörgüdeyle aynamının. Ay bu işlerimiz bollu puşman yörgüdeyle aynamının. Nalat yoktur dağ düşmanını sorulsan ey. Ay hadi durma kaçar bağı yerimi değil aynam bunun. Ay nalat yoktur dağ düşman alı soluzan ey. Ay hala durma kaçar bağı yürü değil aynam bunun.
kökün yer bahar yağdım gayrı yerine tutuydum. Ay köle batmaz kuvama demek yürü değil ayna bunun. Ben de köle batmaz bu vadime yürü değil ayna bunun. Taydan gaydiyalardanın aylanıp o van topraklarına düşýärler. Yol gözläp, il gözläp, hosar gözläp. Şonu alyp bir aga diýip bir çopan adama duşýarlar. Şo taýda bular öz ýagdaýyna diýä, biz şuňa ýagdaýa düşdük. Soňa mene bir dost diýip tapynlyk bolup bularam bize şuňa düşman bolup çykdy. Ýagdaýlaryny gara alyp bir aga da düşünýär. Onun size biz hosar bolul size diye. Çünkü o adamlar ekeni özüne bağışam ekeni deyip yankı öz öyüne yiveriyor. On öyün bir ulu katla ulu yolun soğura ekenine o taylarda ken bir kervenim geçmeyen eken. Onun bir buları da gereği o da bir katla ulu pesrak bir bilinmezek ken derler. Son gali yankı alyp bir aň öýüne baryp öz maşgalasynyň adyna diýe baryp alyp birden salam uratdy diýsen seni kabul eder diýip. Onuň buňa barýa ýanky alyp bir aň gapysyndan biz alyp bir agadan salam getirdik diýip ola dedi ýa onuň alyp bir aň çagalarym begenip olar mehman alyp onuň ýagdaýlaryny oňa da aýdýarlar. Bularım bor oğlumu geldim alıp alıp yaşa verir bilem şungalı kazancımı bile kazanar bile yersip. Arıştaydanın ayna halı dokuya. Şonalipa men öz taşlardan istedim ki bir gurrun verenne bir toyda bir hilra gurrun verýär, ýene bir toyda açyk üýtgedýär, gurrun verýär diýär dem dostlary. Ha. Şondan ýa-ki Alekbera аңа каптарынан жайдыкын diye var. Öýjag alyp öýle diye çopançylyk edip getirýär diye aýna diye halçykdy hapyny diye ama bunlar döler ugraya diye bu. Ha. Ondan bulan sotaýda oğulçyklar olmaly. Ondan fehwadaýda aýnam diye ýurdumda görülemler. Gelşi bu ýurdumyň adyny bir tuturalyp oğulçyklaryň adyna ahal boýar. Ha. Maslahat başı. Ondan şey günleri uğulaşıp yani var uğraya ona hemen fekvet bir kehile yolu gaya diye de bir kehile. Günlerle ise de gayralar gidiyor diye. Ondan sotayda fekvet öyle fikre diye behti. Menniye berde aynen uğratman ayna bu yat yerlerde kaldı. Menin berde ülfem diye anam bulara bu korkarlı etsin yok. Gelsinler öyle yurdum uğradı. Mehmet orada koydum açıkka yurduma koğuştum diye onu ayna sotayda fekvet var. Ayna inne tenneye berdim gitti ya da inne berde kalmadı diye. Menniye böyle ama bu melliyse gayralak gidiyor atıyormuyor. Ona yok diye temulen bile verdi. Ustayda bile de ölecek diye ayna. Ayna diye temulen olmaz diye. Bir hadır diye ustayda men öyleydim diye. Elimde de tuğ alacak sağa diye. Dana berde kim hoşlanır ettin diye. Ondan sonra aynasına yalvar. Seninle evlenme gittin iyilime yalvarma verdim paralar oldum aynam hey diyorum. Aynasına karar. Ha.
gitkin iline Ay sen bunda eğlenme gitkin iline İline ve yalgız ödüm kalar bollum aynam hey Kilik kulak kurdu yörer yolüme ey sen yöre ver min kalar min aynam hey Ay dostlar ala düşman köngülüm edilli ey ayrılık derdimden bağrım edilli Gör ey keç akvalim şumaya dilley arman bilen kalar bollum aynam hey Ay ayrılık vatandan gal ilimiz Ay ayrılık vatandan gal ilimiz Ay ilimiz ikimizin hem ayrı düştü yolumuz Bir vakit bağdırıp sollu gülümüz ey gülüm solup kalar bollum aynam hey Ay aşık sohbet diyer ahir kuvunum Başım yerden kalmaz lerdanır telim Dur kayda daşka hal mendil mekanım Mendilime varmaz bollum aynam hey Ay mendilime varmaz bollum aynam hey Sen yöre ver min kalar min aynam hey Olun kervan tapyalar son kervan maşatı bilen yankı söhbet guruluşya. Aynani Avva ahala asırmağa yankı kervan maşa sen bir yerde yaxşılık etecek bolsaň bana et deyip sotayda onun bulan men ya sonu öz iline asırlayıp onu söz berýär şey dibem kervana oşup uğra diye ahal bilen ayna. Yani kermene minir uğrattı diye de ayna bilen ahalni. Uğrattı olin ama kervan arasını açıp baraya diye de yağdayım diye gittikçe behelp baraya diye onu öz gelinden ayrılmak oldu, öz çağandan ayrılmak oldu, onun vatandan ayrıldığı. Onun kervan qarası yetip baraya karşı otaydı diye arada yerinden tuttu diye. Ondan sonra iyilisinden teçip sayla avalanım armağanla aynen senden ayrılım deyip ay diye Ya dillerde yani hemden bolun armağanla aynen ayrılım. Sonra iyidinden aynen so ayrılışım ay diye. Ya il içinden teçip hayla avalanım
il içinden seçip paylamalım armağan bilen aynamay senden ayrıldım. Ay ya dillerde yalnız hem de mollenme armağan bilen aynamay senden ayrıldım. Ay canım karar tapmaz dağlarda dünle. A dünyaya baş haylanıp sırağı kalmadı gözde. Ay bir elim otudur bir elim buzay. Ay armağan bilen aynama senden ayrıldım. Ay benden ayrı düşüp ne geçer halin Mungullen bir ulaşman solunur gülüm. Ay var haydi mekana yetirer ölmek armağan bilen aynamay senden ayrıldım. Tövhet diye düştüm şelen haline. Ay haline batıp kalım ay uyar kusa kölüne. Ay hiç kim dar olmasın da on iline. Ay armağan bilen aynama senden ayrıldım. Ay ay armağan bilen aynam senden ayrıldım. Ay armağan bilen aynam senden ayrıldım. Senden ayrıldım. Şeydi kervan uğraya epekli yörüyeler onun sonra aynan öz yüreğine hovuluşup ben niye sökmedi koy kayttım diye ben kaytacak oldum ölüm sonum kaydı bilene diye ben ona vefalığım değerleyip yankı kervan başa ay diye beni sökmedin yanına uğrat diye kervan başa ben seni söz verdim ahla asıran deyip
innem iyiden ersem men öz sözümde tapılmadıklaly bar. Men öz lewdimi ýutdugum bar. Onu beýtmäli ýa. Ol ýa men gitjek ýylyma diýe, men sökböt taşlap gaýtjak gali. Onu bir zat edeli ýa. Men häzir sökbötüň ýanyna baraýyn ýa. Kerwan ştaýda çökereli. Ştaýda çökereli men sökbötüň ýanyna baraýyn, ýagdaýy aýdaýyn. Sökböt bolýa oňaly bolsa getirdiýse men seni ýylyňa sökbötüň ýanyna ertip gaýdaýyn. Ýok aňryk aşyr diýse de diýe men seni ahala aşyraýyn. Şol goros ýigitleň birini sen derrew atyň bilen çapdanyň sökböde ýagdaýy aýt. Onuň sökböt näme diýse, şonuň bile getirip berdi. Ýa-wili atlayan kolun gidýärden sökböde gelip ýagdaýy aýdy. Ýa-ni aýna ýygyna gaýtjak bolýar. Kerwan maşam meni uğratdy, sökböt näme diýse. Şonda sökböt kagyzy bilen galamyň barmy diýe. Onuň bilen bar eken alyp berýär, ol şoňa ýazýar. Çaparam gelýärden ýanky ýazylan haty, ýanky çapara aýdýar, şu haty barda aýna berdi. Onuň aýna islese ýygyna gaýtsyn, islese aňry gitsin. Şu haty okusun diýe. Onuň ýanky çaparam getirip haty aýna berýär, ol hatda ýazylgy. Göz ýaşyň dökme söýgüli ýarym, gelen geçer geljekleri geçti bil. Sensiň wepadarym, näde nigarym, tiz bararmen inçe bilen goşdy bilip barjaklygyny, özüniň bu agyr günüň geçecekdigini, kışda bolup bahar günüň açyljakdygyny taýda şu hatda ýazyp uğradýar, ol aýna da taýda sökböt diri bolsa men tapjak diýen pikir bilen ýanky kerwan maşy bilen ýene-de ahala aşmaklyk maksady bilen kerwan ýola düşýärler. Yaşını dökme söygül yarım. Ayarım yarım. Gelir geçer gelecekleri geçti bil. Kendim wepadarym nädini warym, tiz barar men inçe bilen goşdy bil. Goşdy bile. Ay ol ýary görmesem gözlerim dardyr. Yar yardan ayrılsak ince kandardır. Ay bu yaman günlerin yağışı tamardır. Yaman geçip yağşayı olur açtı bile. Sorarım dünyanın sonu uzağından. Ay sağından sağından Yeyran Turan Ferhat gelen dağından.
yürler mekanının yerim bağının süzüvem al şerap koyup içtiğim bil. İşte öyle. Ay aşık şehvet sana yazar kadali, okap görüp fikir kılgın mazali. Ay Sevduğun gülgülaç peridat yali. Kış soğulup bahar güller açtı bile. Ay yarim ay. Yaman geçip yağsa yollar açtı bil. Kış soğulup bahar güller açtı bile. Kış olup bahar güller açtı bil. Yaman geçip yağsa yağlar açtı bile. O döwürlerde kerwany yollu demek talayan ekenler, garakçylarym bar eken, galtamanlarym bar eken. Sol kerwanyň içinde garakçylaryň adamdy bar ekenine ýa-ni çapary fewfedyň ýa-ni ugro diýen bulam o garakçylara kerwanyň gelýäni aýtmaga bulam ugruýa-da. Ýa-ni çapar gelýänçe olam gelip ýa-ni kerwan uğramakçy bolup ýoly düşýär, onu ýa-ni garakçylar, galtamanlar ýa-ni nemäň daşyny alýarlar. Bularym gater we tewüş bolup durýar. Gater we tewüş bolup dur. Şo taýda bir gurrungyny 15 adamyň üstüne 60 adam çözdi diýär. Gater we uruş bolupdy. Häki Almança galtamanlardan ikisi galýa-da. Galýa, ana olaňyň biri aýna bilen ahal çöpüň arasynda buklup oturýar, görýär, ana bular aýnaň üstüne gaýdýan, ýa-ni galtaman. Gaýdýa aýnada oturan ýerinden bir töňäni eline alýar-da, ýerine okup götünjekler barýar, atlara üstüne sürnüp gelýär. Aýşe elýeterne gelýär, onu ýa-ni töňe bilen atyň maňlaýyna berýär aýna. Onu atam ýa-da terpik ýa-da üstüne ýykylyp, oňam kelýär taşyda büdölýär. Şundan häki garakçylaryň birim gaçyp gidýär, onuň aýna şöýle ýoldaşlarynyň ýerler bilen, jaýlar bilen jaýlaya, onuň ýerçerýär, ladalýada aýna uğramakçy bolýar, onu häki gaçyp giden garakçy ýa-ni ýene 10 adam alyp dolanyp gelýär-da ýygyna. Şundan ýa-ni aýnany tutup alyp gidýärler, ahaly kesinde
Ondan sonra bir qarnak bağlarda sat ýalar. Ýöne şo bağlaryň bir düzgüni bar diýe şol satylýan qarnak alýana göwnemese satmak bolmaýan ekeniň düzgüni bar. Şondan bir öňden ýaşap beren bir garry hoja bar ýa türkmen. Aýna bar düşündirýär da aýna diýe. Öýde bir ben garry ýalym bar diýe. Sen ýa men häzir sen alaýyn ýa. Sen onuň oglumy ýerime bir ýaşa ýaly. Anan kirmi ýok bererdim, söreğimi söp bererdim. Ahalsana men oglum bar diýe. Ondan sonra aýna şonu bolýar diýe de onuň ýan kıýaşly aýnan alyp gaýdy. Bunu seni hiç wagt saklamaýarlar. Neme bolsa da, kanun bolsa da, ýene bolsa da, sen saklamalar. Birine satarlar, şoň üçin men aýal edijek diýip alaýyn bulardan. Onuň oglum gelinim bol ýaşa. Onuň sökbedin duşda gelse, sökbedin bilen isleseňe ýurdu aşar ýaly eder. Ýok. Islemeseňem bärde ýaşar. Ben bilen oglum gelinim bol ýaşar. Ondan sonra edip ýaşaly öýüň alkydy onuň aýna şo taýda ýaşar berýär. Aýna bu taýda ýaşar ber. Aýna ýaşar ber. Sökbetden habar tutmalar. Onu häki sökbetler galy da o taýda ýaramar. Onu näme galara da soň halis mejali ýok diýe ondan şondan şo taýda 10 tane atly sökbedin üstünden bar aýalar. 10 tane atly bar ýa aýtere diýerler. Jany bar ýaly bir düşüp barly hakykatdan hem jany bar diýerler. Onuň ýaşyllaryny ýanyna ylgaýa daýanky. Ona ýaşyly taýda bir ýatyr diýe ödüm janym bar diýe. Onu ýaly getirin diýip oglanlaryny uğra diýe onu 4 tane bolup gelip halyň arasyna salyp ertdiýerler da sökbedi. Ýöne ýaşylyňda tebitçilikden baş çykýan eken ýa-da. Ýaşyly sökbedi görýärdi diýe, "Bäh şu näme de bolsa diýe, gussamerk diýen kesele ýol bolupdyr" diýe. Şunya dağın gaýry ýüzüne diýe sary kelpede diýip bir ot bitdiýe, şonu getirip gaýnatyp berersek, şol oglan açylar diýe. Şey diýerden oglanlaryndan bir kisaňyny uğra diýe, hem şonu alyp gelin diýip, näme oglanlarym gidip alyp gelýär. Onuň ýa sökbede muny gaýnatyp berýär. Ay onu hakykatdan hem diýe sökbet diýe günellikçe tapawut edip barýar diýe. Bir ay 40 gün tere diýe ýaşyly. Ol näme sökbet o aýak üstüne galýar. Onu ýaşylynyň bir ýanyna çagyryp, ay oglum diýe, sen bu kesele näp ýolup berdiň, näme ol sana diýip özünden soraýan. Sökbedamay diýe, ay ýaşyly, odala watanmyzdan aýryldyk diýe, soňa mene ýetim ilki ýetim en atadan soň watandan, soňa mene oguldan gelinden galyp düşündirýär da ýaşylar. Şundan ýanky ýaşylyň duluna dutar eken ýa-da, onu ýaşyly ýaşa dutaryň çalynýam diýse, howa diýip, onu ýanky sökbede äwerýär da dutar äwerýär, şondan Kussa deryasyna girdim, boýlaýyp, uğratdym men ahallen aýnany. Gezerdim men ähli dünýä taý edip, uğratdym men ahallen aýnany. Häki ahallen öz o aýnasyny uğradym, aýdýar şo taýda ýaşylar şey. Deryasyna girdim, boynoyum boynoyum uğrattım men ahal bilen aýna. Ay gezerdim men ähli dünýä taý edip, uğrattım men ahal bilen aýnany. Ay odul vatanımdan ayrıldım garip ýagşy döwran seni elimden berim.
Ay yüzünü görümde hem mehrim ganime uğrattım ben ahal bilen aynane Ay bana adam etmene yoktur anacım. Ay bana adam etmene yoktur anacım. Ay anacım bir vakit pelene vermen pacım. Ay birisi sultanım birisi tacime uğrattım ben ahal bilen aynane aynane Ay föhöt yer köngülüm ile katışmaz göz yaşım firmağa elim yetişmez Ay den duş halim sorap yanıma üşmen uğrattım ben akal bilen aynane Ali Ay uğrattım ben ahal bilen aynane uğrat yan ben ahal bilen aynane Şo taýda ýanky aýagy üstüne galýa, bir ay 40 gündirak ýanky seyrediýär ýanky ýaşy. Tebipçilikden başgan soň olaýam benim aýagy üstüne galýadan ýaşylynyp ulgadalyp, aýnan gözlerine çykan oglum bilen Öýe ditigini gözläp biljek ýagdaýa bar ýa-da. Ýanky duýsaram sorap alýa ýanky ýaşyly. Ondan Hek ayna ölen yaşanca oraçotuna vardı ya da öýüne. Ay näme de o içinde yaşamadan dağamak bilen oraçot dağa veripdir diýdi. Şondan da ayna ahalsyň elinden tutup suwa gidipdir diýdi, suw almany. Şonda diýe ahalsygam ýolda taýyp ýykylyp penjejigem palçyga deyip aýajagynyň ýydy, penjejiginiň ýydy gatak galypdyr diýdi. Şondan söhbet diýe be diýe galan ömrümiň şular görmek nesip edermi hadip. Yankı dirlikde güler edin, görür mükam ayna minni hizmet eyle kulluğunda durur mükam ayna minni deyip aydı ya şu taydı. Dirlikde güler yüzün Hep dirlikde güler yüzün yar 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 görür mü kâme ayna minni
hak kesi aşıklan yolun sorsam galip levin balın Çemen oğup arka çölün tirer mukam ayna minni Ben ağlayayım Al hadi neydim bu çarvağa Al hadi neydim bu çarvağa yar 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 Hareket yok solu sana Senin bilen ağa tavuk girer makam ayna minni Söküt diyer nire yolun Badırıp söllemi gülüm Ya barıp senin garip halin sorar mıkam ayna minni Ey ben ağlayli Ay barıp senin garip halin sorar mıkam ayna minni Ondan yankı aynı dirilikte gülörüdün görür mükam ayna minni deyip her şu öl yüreğine bir Görmeyetil maksadı bilen aydı ya da sonra keselli bilen yankı aynan gözlüğüne çıkıyordu işte öyle. Onun bu kervanın yolu helak bolunu meştiya bir yerden ol arkasına dutarı aylanıp gör toyun üstüne var ya onun baran yerine sorayanım ayna gözleyanım ayna aydiyanım ayna çalyanım ayna şu şey sonra bir de gör da baran yerine söküyor. Ondan sonra şu bir toyun üstünden bardı diye da söküyor. Bardı olmuyor. Ödünün ondan verse yoklar aydım aytya on söküde gedek veren oklar diye da söküden sonra ayna aytacak oluyorlar da. Şundan ahırsan gedek alıp ondan yankı söküt so yankı ayna var da diye da. Oğlu sonra görün ama ayna görüp Ara gözlüğüm kayda olur mekanın gözlüğü tapabilmen aynanı. Ne yerde pınhan hem bolmaz beyanın gözlüğü tapabilmen aynanı deyip aydiya da şetaydı. Toydu. Ondan sonra aydiya. Kara gözlüğüm kaydaya bonar mekanın ey Gözlüğü taptı ey bilmen ayna Ay ne yerde pınhan sen ey bolmaz beyanın Gözlüğü taptı ey bilmen ayna Uzun boyun cennete nuru bedilmiş Kirpiklerin tane cane gedilmiş Ya sımık balım ayrı yaydılmış Gözlüğü tapı bilmen aynabi
hayır el bunu ey dağlara varsam ey bir nunek başım ey toprağı unutum. Ya teypil melek deyin ey ummana girdim Völley tapı ey bilmen ay Uvagat benim ey verip görenim Cemalin gideyim ey perde büyürenim Hükmet yer tayın inçen taranım Völley tapı ey bilmen ay Ya bir nağleyli Hükmet yer tayın inçen taranım Völley tapı ey bilmen ay Yankı söhbet sorayanam ayna, gözleyanam ayna, aydı maydanna da ayna, çalanna da ayna bolansoň yankı oturan adamlaň biri toýda oturanlaň sen diýen halgynda yankı ayna bar, özüm şol ýany oglam bar diýip onu getirin göreýin diýýär. Onu getirýärler, bolun yankı Güda içinden geçip gelýär, burnum aňalyň tapýar, saçam duwak diýär görenden sökbediň bir ýyly ýüregi ýarlanýar bol. Onuň ýok bular men aýnam däl ýa-da. Ýene de sökbet otadanam gaýdýar-da ýene bir oba baryp şuňal aýdym aýdyp beni de oturup soňky baran obasy Onuň häki aynan alan ýaşlyň obasy eken şo. Şo sökbediň soňky bar baýdan. Onu da Thomas wagty gize daşardaydylan wagtlar diýär-de, şo daşardaydy aynada diýär, aynalar bir owaň bir çetreginde ýaşaýan ekenler. Bir tesir gidýär, sökbediň sesi alam bolupdy, däl alam bolupdy. Onuň ahyry ayna ýaşylýar. Näme diýdim, sökbediň sesi ýa. On ya ayna diýen, on göwnüň küýseýänlikdi. Ol söhbet diýen aýdaşynda ne ol bir mahal ölüp bitip giden bir oldy. Ay ýok diýär ýaşyl. Näme diýen on söhbediň. bir ýerde diýri boldy. Bir ýerde diýri bolsa söhbediň. Ay gidip barlaly on ýaşylym. Ay bolýar diýär gidip barlamak kynnaly bolan ýa aynaň öňüne çykyp gaýdýar da bu ýaşyl. Ona işi mereke goloyla dolu so diye hakikatdan hem söhbediň sesi da ona ayna özüne atybersek bolýan ýa kıyasıl saklaýar da durun tekdi. Hi ömrüne sana sowgat berenler adam. Ay howa diýany şu ýurdumyzdan çakmaga uramyzda diýany şu ejem yüzjög diýip bir kümüşçülük berdim maňa diýip elinden çykaryp berýär bolny indi senin ustayda dur diýdi ýaşyl. No ýaşyl mereken arasynda girdi şo ýüdüg berdi. Han oglum sen onu şunu alla maňa da guraýdym aýdyp berdiýdi bolyn ne söhbet ısrap ýerinden turtdy ýa-da. Ýaşylyň eýetini ýerde diýdi. Ay eýetem bar sen öňe diýlen zat etdi. Şondan söhbet Gülünnam ardulum ýanymla aýnam derdiňden senden aýra düşdi ýolum ýanymla aýnam derdiňden hep şo taýda şo aýnasyndan aýrylanyny ýeneden şo aýdyp hem begenip hem aýnan baýdypdyr diýär şo taýda geçenlerine gynanyp bu tapanna da begenip aýdypdyr diýär şo taýda şol aýdym aýdy.
derdim yanımla aynam derdimden. Hepinin ayrı düştü yolum boyu yanımla aynam derdimden. Ay derdimden. Ay tarifinde aydır dilim el udosum boyu yetmez boyum. Yapmanadır sağız holum boyu yanımla aynam derdim. Ay derdim. Koyasıklarına Ar kulak koy aşıklarına Gellarına bağlı mendil Pıntarına Ya bekledim gülüdüm o boyu Yanımla aynam derdim ben Ay derdim Öte kutler bahrımadı bahilin kıymadım gözü Ya bırakıp koymadı kıymedi boyu Yanımla aynam derdim Ay derdim Ne ağlayın Rakip koymadı ikimiz boyu Yanımla aynam derdim Ay derdim sen derdim Şulayda yankı söhbet bilen yankı yaşlı aynasına qoğuşup öýüne getirenine iyem şu tayda söhbeti yankı yaşlay diye söhbeti islesen oğlum gelinim olup yaşan diye. İsleseňizden men ýurda aşar ýaly deýin. Ondan sonra söhbet biz Durdumra Talipadan bu aydın görnüşünü eştemda. Yine şunga boş görnüşünü tapılan goşgutsa soň tapılan ta aydym edip aydany eştemda. Şuýda şeýle diýe. Çeke aýralygyň derdini şükür bugün Zülputara gowuşdum. Sürtsem göze gadamyň derdini ahal bilen aýna ýara gowuşdum. Pelek urdu urgu üstüne urgusun. Kısmat bede görmek aşkın görgüsün. Bilen Tanrym açdy rahmet derýasyn söwür ogly söwür ýara gowuşdum. Neçe ýyllar aýrylan watandan hakatyny ýagşy niýet tutandan sonra hallym kerweninden ötenden şükür Allah intidara gowuşdy. Aýna meniň 12 süňüm kuwaty, ahal oglum şükür göwnüm gaýraty. Tanrym berdi watanymy, ümmeti, il günüme, diyarıma gowuşdy. Aýna janym al asmanyna aýymdyr. Ahal oglum mirasymdyr, paýymdyr. Söhbet der kısmatyna kaýyllar. Balama hem söwür ýara gowuşdum diýip bu taýda özüniň watanyna gowuşanlygynam, öz ýaryna gowuşanlygynam, öz söwür ogluny gowuşanlygynam şu taýda aýdýar.
Şey diýem, ýa-ni aşyk maşuklar insanyň öz maksat muratlaryna, öz ýurtlaryna aşyk gelýärler. Ine şu bizim köni her aýdymlanmadan, saadlanmadan, halk aýdymlanmadan, halk saadlanmadan özüniň giden özüniň bir rawayaty bar-da. Ol bir saady dinläňde de türkmeniň aňyryna hilrek wakalaryň badyny gözüňe gelýär-de. Şol ýazylmadyk kanun ýaly şol saadyň özü gurrun berýär. Şol aslynda her bir saadyňam, her bir aýdymam aslynda bir giden bir rawayatlar ýatyrdy. Bizim ata-babalarymyzdan galan mirasymyzy öwrenmäge, öwrenip geljekki nesillerimize geçirmäge ak ýol açyp beren hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýar. Jany sag bolsun, belentbaş aman bolsun. Şu ýurt bähwetli, dünýä ähmetli tutýan işleri elimdäme rowaj aldy.